Salamata Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň şugunky sanyna. Aşgabat Moskwa uğurlu aviagatnawlaryň togtadylmagy dowam edýär. Türkiýanyň 2024-nji ýyllaky syýahatçylyk rekordy. Dowlatjan Ýagşymradow, watanyma we halkyma wekilçilik etmek ajaýyp duýgy. Futsal boýunça Türkmenistanyň zenanlary ýygyny SKFA-nyň çempionatyna gatnaşar. Türkmenistan aviakompaniýasy Aşgabat Moskwa Aşgabat rejeli gatnawlarynyň wagtlaýyn ýatyrylmagyny dowam etdirýär. Bu barada aviakompaniýanyň resmi saýtynda habar berilýär. Aviakompaniýa ýanwar aýyna geçip Aşgabat Moskwa Aşgabat rejeli gatnawlaryny bir aý wagtlaýyn togtadypdy. Hususan şeýle diýilýär. Hormatly ýolagçylar, Türkmenistan aviakompaniýasy açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti 1.02.25-28.02.25 seneler aralygynda Aşgabat Moskwa Aşgabat rejeli gatnawlary ýatyrylanyny size habar berýäris. Avia bilediňiz dogry ýagdaýda tutumsuz izine gaýtaryp bilýändiňiz barada habar berýär. Habarlaşmak üçin elektron salgymyz Info Turkmenistan Airlines nokta.com bu telefon belgilerimiz 230318, 230315, 378452, 378432, 391717. Rusiya Federatsiýasy Sankt-Peterburgdaky baş agentligiň telefon belgisi Goşmak 78 12 45 99 899. Goşmak 7 903 136 62 95. Türkmenistan aviakompaniýasy açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň Rusiya Federasiýasynyň wekili bilen habarlaşmak üçin Goşmak 79 68 75 92 23 17. Goşmak 7 903 13 66 2 95. Dünýäniň esasy syýahatçylyk döwletleriniň biri bolan Türkiýe Respublikasy 2024-nji ýylda 62 milliondon gowrak syýahatçy kabul etdi. Bu görkezji 2023-nji ýyl bilen deňeşdireninde 9,18 göterim köp bolup, pandemiýadan ozalky 2019-njy ýyl bilen deňeşdireninde bolsa 20,13 göterim artykdyr. Şeýlekem syýahatçylykdaky bu görkezji Türkiýanyň 2024-nji ýyl üçin öňde goýan 60 million syýahatçy maksadynyň hem üstünlikli durmuşa geçirilendiginiň subutnamasydyr. Mundan başga degişli hasabat döwründe Türkiýe Respublikasy syýahatçylyk buýdogyndan 61 milliard dollar girdeji gazandy. Bu hem 2023-nji ýyla garanyňda 8,13 göterim köpdür. Umuman Türkiýe Respublikasy üçin 2024-nji ýyl syýahatçylyk bagatda üstünlikli hemde netijeli ýyllaryň biri boldy. Ýewropa, ýakyn Günnäger we Merkezi Aziýa Türkiýanyň syýahatçylykdaky esasy bazarlary bolup durýar. Ýöne 2024-nji ýylda Amerika, Hindistan we Hytaý ýaly ýurtlaryň jahan keşdeleri Türkiýede dynç almagy saýladylar. Halkara syýahatçylar Türkiýede ortaça 10 gün geçirdiler we bir sany syýahatçydan gelýän girdeji $972 deň boldy. Bütün dünýä syýahatçylyk guramasynyň maglumatyna görä Türkiýe Respublikasy en köp syýahatçy kabul edýän öňde barjy 5 ýurduň biridir. Yarım agram derejesinde PFL Ligasynyň häzirki çempionu Türkmenistany türgün Dowlatjan Ýagşymradow, Belgiýanyň Diplomatic World Institutynyň hünärmeni Derýa Soýsal bilen töhfetdeş boldy. Türkmen türgüni bu töhfetdeşliginiň başynda sportyň adamlary birleşdirýändigini we paragatçylygy ösürmek usuly bolup durýanyny aýtdy. Ol Türkmenistanda çağalaryň kiçi ýaşdan sport bilen ulalýandygyny, munyň bolsa ony ýurduň medeniýetiniň möhüm bölegine öwrýändigini aýtdy. Ýagşymradow dünýä giňişligine Türkmenistany wekilçilik etmek mümkinçiligine buýsanýanyny aýtdy. Şeýlekem ol ýaş nesli hiç gaçan ruhdan düşmezligi we arzularyna ynanmaga çağırdy. Şu ýerde şol töhfetdeşligi size ýetirýär. Özüňiz bilen tanıştyryp bilersiňizmi? Men Dowlatjan Ýagşymradow, Türkmenistany türgün 6 ýaşymdan bäri sport bilen meşgulanyp gelýän. Men 21 ýaşymda professional türgün boldum. Halaýan hem de söýýän kärim alyp barýaryn. Bäseşik we hormaty nädip deň agramlykda saklaýasyňyz? Paragatçylyk hakynda nämeler aýdyp bilersiňiz? Meniň üçin sport adamlary birleşdirýär. Şonuň üçin sporty paragatçylygy ösdürmek usuly hökümine görüp biler. Sport türkmen medeniýetine çuňur ornaşypdyrmy? Hawa, Türkmenistanda çağalykdan sport bilen ulanýarlar. Sport türkmen medeniýetine möhüm orna eýleýär. Meşhur türkmen sportçysy bolmak we öz ýurduňyza wekilçilik etmek nähil duýgy. Bu uly buýsanç. Öz ýurduma we halkyma wekilçilik etmek meniň üçin ajaýyp hem de gaýtalynmajak duýgy. Türkmen bolup dünýä ýymek we watanymy halkara sport sahnasyna tanatmak aýratyn hem de öz oşly buýsançdyr. Sport türlü medeniýetiň wekillerini birleşdirmäge kömek edýärmi? Hawa, sport türlü medeniýetiň wekillerini duşurup, dostlukly gatnaşyklary ösdürmäge mümkinçilik berýär. Ýaşlara nähili maslahatlaryňyz bar? Hiç gaçan ruhdan düşmäň. Maksadyňyza ýetmek üçin hemişe görüşüň.
Futsal boýunça Türkmenistanyň zenanlar ýygyny topary 9-16 fevral aralygynda Täjikistanyň paýtagty Duşanbe şäherinde geçirijek halkara ýarşyna gatnaşar. Merkezi Aziýa Futbol Assosiasiýasynyň guramagyna geçirijek futsal boýunça zenanlar ýygynylarynyň arasyndaky çempionaty Türkmenistanyň ýygyny toparyndan başga Täjikistanyň, Eýranyň, Özbegistanyň hemde Kyrgyzstanyň milli ýygnylary gatnaşarlar. Zenanlar ýygnymyzyň tälimçiler düzüminiň saýlama tapgyryna çykyş etmek üçin oýunçularyň 14-sini ýeşol sany 2 derwede çyny çağıranlyklaryny bellemek gerek. Milli ýygnymyzyň hatarına çağırılan oýunçularyň ikisiniň daşar ýurt toparlaryna çykyş edýändigini bellemek gerek. Maya Musaskaya Litvanyň Žalgiris toparyna, Lale Haýypowa bolsa Türkiýanyň Istanbul Bilgi Üniversitetiniň toparyna çykyş edýär. KF Zenanlar futsal çempionaty 2025 halkara ýarşynyň düzgünnamesyna laýyklykda ýeňje bir aýla görnüşinde geçirijek duşuklaryň esasyny kesiplener. Ýurdumyzyň milli ýygyny topary ilkinji duşugyny 9 fevralda Kyrgyzstanyň ýygynysynyň garşysyna geçirer. 09.02.2025 14.00 Türkmenistan Kırgızistan 10.02.2025 16.00 Türkmenistan Özbegistan 12.02.2025 19.00 Täjikistan Türkmenistan 14.02.2025 16.00 Eýran Türkmenistan. Ine mehriban müştaqlar Atawatan TV'da saylanan habarlar gepleşigimizden şuň kysanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şoldan ibaret. Gepleşigimizden indi kysanyny görüşýänçek hoşda bolun.